Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow haky tarabyna ýurdumyzdan owetana toplumynyň önümçilik düzüminiň üstüne ýetiren Senagatçylar Telekeşler Birleşmesining agzalarynyň döwrüba ýyladyşgany toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Şeride döwlet başlygynda gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna urulan täze ýyladyşganlar açylyp uranylmagy berildi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň hormatly prezidentimiz Dikuçorda Ahal vilayatynyň Qaky tarabyna tarap ugrady. Asalymdan döwlet başlarymyz Qaky tarabynyň çägini Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesining agzasy Oğuzyol Hojuluk Jemgyýeti tarapyndan gurulan täze döwrewap ýyladyşgany toplumynyň açylyp ulanmagy berilýän ýerine geldi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary netijesinde garaşsyz bitarap Türkmenistan dünýäniň iň durnukly üsýan döwletleriniň hataryna orny pugtalanyrýar. Bu ugurda bilen sepkitlere getilmeginde ykdysadyň huzusul gomyny amala aşyrylýan özgertmelerden ruhlanyp dähmet çekýän telekeşleriň hem münasip goşandy bardyr. Hormatly prezidentimiz dawarly ýagdaýda ýyladyşgany toplumynyň toý bagyny kesdi. Assalamu alaikum, şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, edil vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Hormatly prezidentimiz, şugun sizin gatnaşmaňyzda Ahal welaýatynyň Qaky tarabyna, şeýlekem ýurdumyzyň welaýatlaryny döwrewap ýyladyşganalaryň ulanmagy berilmegi, bedew batly watanymyzyň durmuşyna şöhraty wakadyr. Türkmenistan parakaçylygyň we inançmaň watany ýylynyň toý şatlygyny artdyrýan bu taryhy wakalar münasibetli gahrman arkadamyz sizi hemde dawara gatnaşyjylary tüý sürekden gutlaýar. Halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň güllä besme uğruna alyp barýan döwletli işleriňiz üçin arkada prezidentimiz size alkyşlar aýdýar. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, berent maksatlaryňyz hemişe rowaç bolsun. Şungur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz.